Aýdyber. Ýa şu Hmm. Essalamu Hormatly hormatly Türkmen halkymyz men Lebap welaýatynyň Halaç etrabynyň Halaç şäheriniň Azady obasynda ýerleşýän Nepesow 1999 ýylda doglan Nepesow Arslan. Garry ejem bilen ýaşaýan ejem 1960-njy ýylda doglan Nepesow Ogultan. Ejem ikinji gruppa maýyp, özüm üç ýyl bäri gözden, gözüm görmezlikden galdy, üç ýyl bäri gözüm görenok. Şu ejem ekläp saklap ýördi. Özümem birinji gruppa maýyp, ejemem 2026-njy ýylyň ýanwar aýynyň ýedisinde bolnisa girip, Siňňel derejä düşdi. Bu şu doktorda, bolnisada doktorda Sülgün Mämmedowa diýen wraç ejeme şular ýaly akol akol näbelli akol urup zaýalap bir neme edip goýberdi, aýagyny ysmazýan edip goýberdi. Indem mana şu ýanwar, fewral, martyň içindedem agyr reanimasiýa düşdi. Reanimasiýa denem soň hiç hili şu ýanwardan bäri biziň bolnisadan gözümiz açylmady. Öýümizde hiç kime nahar bişirip berer adamymyz ýok. Ejemem indi bilmedim gün-günden ruhdan düşüp barýar. Men daşary ýurtlary görkezjek bolýan. Bizler häzir Lebap welaýatynyň Halaç etrabynda hassahanasynda ýatyrys. Bärden, bärde-de Ne orunbasar mana bu günem kowjak boldy dawa edip. Mana bu günem gygyryşyp dawa etdiler. Men häkimlige baryp geldim, bir gaýrat etdim, görüp berdim, bir kömek ediň diýsem, ne pampesine, ne nemesine üýrüşdirip beren ýok, ýene üýrdük diýip, bu gün seni kamera alaly diýip, wideo kamera alyp, şuny şul oglan dawa dawa edip bolmasa alaly diýip eşidip otyryn olaryň sesini. Kamera alaly, nädip bolmasa dawa edip diýip, şu orunbasaram bulaň nemesine goşulyp, Bize şu bolnisadan kowjak bolýarlar. Sebäbi men bärde bizlere seretjek däller, garaýjak däller. Butjetden hiç nemäňiz ýok, sizlere butjetden nirden zat berilýär diýip, orunbasar gürrüň berýär. Indi näme etjegimi bilemok. Gaýrat edip bir kömek etseňiz. Ýalbarýan. Halkymyz bize şundan bir mätäç bolup otyr. Halka mätäç. Halka göwnümiz galdy. Bäsaklardan bizden kowjak bolup otyrlar. Öýe baransoň, muny kim görsün? Bärde ne liçeniýe etmek, liçeniýesi bolýar, o liçeniýesine nem eden ýoklar, däri-dermanyna, sanitarkalary wagtynda siroplarynam beren ýoklar. Indi näme etjegimi bilem ýok. Bir zat diýseň, hemmesi özüni aklap otyrlar. Bizler bir zat diýseň, garýas diýerler. Bu günem ol köpçülik bolup töhmet atyp kowjak boldular enem bile bile ikimizi. Sebäbi olar aýtdy, şu ýerde sizler haçan gitjek, haçan gitjek, her her nämede gelip pille soraýarlar. Bu günem häkime baryp, häkime ýüz tutdum. Häkimem olaň olaň tarapdary. Indi men näme etjegimi bilem ýok. Arkadag şäherimize baryp geldik. Maý aýyň içinde Arkadag şäherimizde ejeme bejergi berdiler. Ejeňi diýdi, daşary ýurda barladyp berer sentýabrda diýdiler. Oňa bir maddy ýagdaýymyz ýok. Bärem nemesi kuwwaty garrylaň öýi barmy diýip soraýarlar. Bar diýip aýtýarlar maňa aýtýan. Bu ýerde garrylaň öýi men tek birinji gezek eşidip otyryn garrylaň öýi barmy diýdim hawa diýýär. Onda men diýdim bolsa-da şony ejem berjek däl diýdim. Indi ejem bolsa maňa Lebap welaýatynyň Köpugurly hassahanasynda maňa ejemi Sülgün Mämmedowa diýen wraç ejem ola elini aýagyny ysman goýdurdy. Oňam arkasynda Sülgün Mämmedowam bu ýanyna bardym ejem şular ýaly aýdypdyň diýsem olam hiç hiç zady boýnuna alyp näme eden ýok. Sag Köpugurly hassahananyň ketdesiniň ýanyna-da bardyk, olam olam olaryň ýanynda boldy. Gadam Meretgulyýewiç orunbasary welaýat saglygy ministrligi orunbasarynyň ýanyna-da bardyk. Halaçda kömek çagyrysy. Ýagdaý düýbünden üýtgäýenok. Türkmenistanyň Lebap iliniň Halaç ilçesiniň ýaşaýjysy Arslan Nepesow sosial ulgamlarda wideo ýüzlenme ýaýradyp, ýüzbe-ýüz bolýan agyr şertleri barada jar çekdi. Döwlet edaralaryndan zerur goldawy alyp bilmeýän ýurtdaşymyz çykalgasyz ýagdaýa düşenligini belläp, halkdan kömek sorady. Bu waka döwlet gurluşlarynyň işiniň hiç haçan düzelmeýändigini we halkyň isleglerine jogap bermeýändigini äşgär edýär. Ýurtdaşlaryň sosial meselesini çözmekde borçly bolan edaralaryň bu sowukganlygy kabul ederlikli däl. Halkyň öz derdi üçin sosial media çykmaga mejbur bolmagy dolandyryş sistemanyň ýurtdaşyň bähbidine işlemekde asla öňe gitmeýänliginiň açyk subutnamasydyr. Şeýle hem ýurtdaşlaryny öz başyna ölüme terk edýän bu düzgün häkimiýetleriň halkyň gözündäki abraýynyň düýbünden ýokdugyny we doly ýitirilendigini subut edýär. Ýurda garlaňy men tekrar birinji gezek eşidip otyr garlaňy. Halkyna şeýle biperwaý hatda ajymadyk hökümediň döwletiň başynda durmagynyň indi näme manysy bar? Bu soragyň jogaby bolsa halkyň gözünde eýýäm aýdyň bolup dur.